Tibet medeniyetinin ayrılmaz bölegi bolan özüniň özbolşy aýratyldygy hemde ýakymlygy bilen köpleriň ýüreklerine gelen Pulu Yung matasynyň dabrasy dagaşýar. Bu Yung matasynyň asyrlara dowam edýän taryhy bolup, ol kämilleşdirilen görnüşde biziň günlerimize gelip ýeter. 2024-nji ýylyň sentýabr aýyna Hytaýyň günorta gün motoruny Xizan awtonom welaýatynyň Ýantse etrawyndaky daglyk arpa meýdanyna geçirilen moda görkezilişini şol matadan sünänlenip tikilen egineşikler köpleri özüne hyýdar etdi. Şondan uzak wagt geçmänkä bu Yung matanyň gadymlygynyň we dowraplygynyň sağlaşygyna taýýarlanan dizaýny dünýäniň naýbaş önümlerinden bir gatarda Paryjde geçirilen şäherde görkezilip, ol tomaşaçylary haýran galdyrdy. Haçan men özümiziň gadymy Tibet el işlerimiz halkara derejesinde tanıştyranymda meniň milli senetçiligimde bolan ynanmyk hem gülsünjüm hasy artdy. Men daşary ýurt dillerini düşünmesem de daşary ýurt dostlarynyň öz dilini odan ýen sözüniň öwrüli sözlüğünü çaklap, başatyp minnetdarlyk bildirdim diýip Pulu Yung matasynyň ussady Kelsang Drolma aýtdy. Pulu Yung matasynyň dinden tanalmagy Tibet medeniyetleriniň dünýä derejesinde ağlaýynyň artmagynyň nişanydyr diýip bu çara gatnaşan tinçiler aýtdylar. Jemgyýetiň töweliňine durly etnik toparlaryň, däpde surlaryň, medeniýetleriň we aň düşünjäniň özbolşygyny hemde aýratyldygyny gorap saklamak bu Hytaýyň taryhydyr. Bu durmuş hakykatdyr diýip Şwitsariýaly ýazgy Olivier Grandjean öz pikirini beýan etdi. Millilik bolan zadyň umumlyk hem bardyr. Her bir aýratyn etnik medeniýetde belli bir zat näçe çumur köpüren bolsa, onuň şonçuda dünýä ýaýranlyk ähtimallar diýip Şanhaýyň Sietong Üniversitetiniň media we ara gatnaşyk fakultetining dekany orunmasary Xu Ziyan bellep geçer.